Hawa. Agy, düýn tikinçä köýnek goýdum-a. Köýnegimi zaýalaýypdyr-da. Hawa-la gyz. Ni bir fasonda edäýenini göräý-dä. Alman gaýtdym gyz köýnegi. Merjen! Ho, Merjen, gel-a-how! How! Agy, häzir jaň etjek täzelik bar. Ala-how bu zatlar, gel-a-how! Konýa, gyz, şeýdip meni eljire diýip aýlanyp görsün şeýdip. Akly al. Bulary. Garaş entek. Merjen! Muna şeýdip söýýär-dä meni. Bu ne? Meni sakla. Häzir ýene garaş. Aý Merjen, Merjen, aý Merjen. Alo. Näme, bu zatlaryň soňudyr öýdýän, garaş häzir. Şeýdip söýýär-dä meni bular-a. Näme diýjek, goý diý. Owadanlygyny. Aý, owadan, owadan. Akonýa, men saňa duşanyma şeýle begenýän-dä. Meňki ýaly hiç kimde ýok-da. Muň gowudygyny. Dur-ow, Entek esasy bar garaş. Hop. Eşitýäňmi? Eşitýäňmi? Eşitmeýän bolaýma. Gowy gerek? Hawa. Gowy dogry. Hop hoppa. Hop. Gowy gerek. Gowy durlaý. Eşitýäňmi? Eşitýän. Eşitýäňmi? Eşitýän-de şu wagt eşitýän. Şu zatlar bar-a. Goňşymyz Myrat öz aýalynyň doglan gününe sürpriz etmek üçin alypdyr. Näme? Myrat goňşy aýalynyň doglan gününe sürpriz etmek üçin alypdyr diýýär. Dessine soň geler welin özüň tabşyrarsyň bolýamy? Maňa däl bu zatlar. Kelläň nirde how şunça zady saňa berip näile bi. Senden çykmajagyny bilýärdim-ä şu zatlar. Taýsyz ulanamok men. Olam şu taýsyky.